بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hurmatly mümin musulman dogalla muhterem hazredadele yüreği imanlı yaş yigit dostlarım, Hudaý tebarek ve taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, Allah'ın dergahına kaldıryan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, din dünýäňiz için etýän hayır dogalarıňyzy Hudaý taala barimizden kabul etsin. Hudaý tebarek ve taala emniyeti başımızdan ayırmasın, can sağlığı başımızdan ayırmasın. Hudaý tebarek ve taala nigmat bolşuluğu başımızdan ayırmasın. Allah dinin oturuşuklaryna, dini jeleselere bereket berip, aýtýan işdiýärlerden kabul edip, aýtýan işdiýärlere amel tawfigyn berip, aýtýan işdiýärler eserleri bilen bile dünýä ahir saadet bersin inşallah. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh ikinci jelese siret, şemail, Hazreti Ebu Bekr Siddiq'ın siretinden ikinci jelesede İnşallah içindeki dersler bilen İslam dininden öwünçe şahsiyetinden, yaşayışından ve gelecek jelesede inşallah İslam dinine girýärliginden içindeki dersler bilen hyzmatyňyza ýetireriz. Hudaý tebarek ve taala barimizden kabul etsin. Hazreti Ebu Bekr Siddiq 573-nji ýyl 573-nji ýyl miladi ýyldan Amul Fil ýyldan 3 ýyl soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq Mekke'de dünýä gelýär. Amul Fil Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dünýä gelen ýylyna Amul Fil diýilýär. Onda bir jaryan bolýar, hemmeňiz bilýäňiz. Suriye Fil, Alam tara keyfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ebrehe diýen bir adam San'a diýen ýurtda bir kilisa salypdyr da, bir ulukon beýik bir kilisa salypdyr Mesihiýetden sirim. Ýeriň ýüzünde şojura bir salynan ulukon bir kilisa ýok. Ohm adamlar eşitipdir Mekke'de Ka'bäge ibadet etýän ýerler we adamlar şoňa çözýärler. Bir adamları özüne garşy näwürjek bolup, öz salan kilisasyna garşy getirjek bolup, adamları davet etip başlarına Mekke adamlarından biri barıp on kilisasyna bir hurmeti etýär. Şondan soňra o da men Ka'bäni ýykjak diýakydan Ebrehe Ashab-ı Fil minaqadany goşullar tayarlap Ka'bäni men ýykaýyn diýip gelýär we ýyzyndan Hudaý tebarek we taala goşullary goşula gelakadany Ashab-ı Fil'i helak edip gitýär. Alam tara keyfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Şol Ashab-ı Fil'in Ka'bäni ýykaýlyp gelen ýyllaryna, şo wagya ýylla biziň Peýgamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam de dünýä gelýär. Hom araplar arasynda şoňa Amul Fil, ýani fil ýylly ýakadan at berilýär. Resulullah aleyhisselam şol ýylla dünýä gelýär. Hazreti Ebu Bekr Siddiq şol ýyllan 3 ýyl geçipdir, 3 ýyl soňra dünýä gelipdir. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam marada Hazreti Maktumul İşan bir bölüginde aýtýar: Görgüç Resul, düştü bir hoşluk cahana nusretin görgüç Resul.
Rahe zulmet boldu rowşan ayetin görgüç Resul. Taptı dowzaktan aman kim sohbetin görgüç Resul. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam şol dünya gelin yılı rahe zulmet qaranqılık yolla yağtılanni. Düştü bir hoşluk cahana nusretin görgüç Resul. Sernegun bolli senemler lummetin görgüç Resul. Kulli alem boldu iqrar sünnetin görgüç Resul. Rahe zulmet boldu rowşan ayetin görgüç Resul. Taptı dowzaktan aman kim sohbetin görgüç Resul. Her kim sen bilen sohbet hem sohbet bolup sahabe bolan bolsa gönenni dowzaktan aman taptı ya Resulullah. Sen ki geldin dünyaga botlar bolundi sernegun. Arttı İslam şöhreti kafirlar oldu hem zebun. Hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun. Boldu kafir zıt sana ismi qurbun mu'minun. İki dünya boldu hoşnut rahmetin görgüç Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Bir salavat aydeylin. Amul fiiller Resulullah aleyhisselam dünyaya geliyor. Ama 3 yıl sonra Hazreti Ebu Bekr Siddiq Mekke'de dünyaya geliyor. Bir rivayetlerin üstüneken bir neçe ayetlerle 3 yıl kamil üstünden geçiyor Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselam'dan gişşikligi bir tofarda ayetlerle 2 yıl 6 ay sonra dünyaya geliptir. Bir tofarla 2 yıl 1 ay sonra dünyaya geliptir. Hulası 2 yıl hordeyi Resulullah aleyhisselam'dan Ebu Bekr Siddiq gişşik bolýar da 2 yıl kamil o hem galan 6 ay 1 ay içinde ihtilaflı ve 3 yıl Ebu Bekr Siddiq 3 yaşta takriben Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan gişşik diýip aýdylýar. Atasi Ebu Kuhafe kunye bilen adı Osman. Ebu Bekr, Hazreti Ebu Bekr'in atasının adı Osman. 97 yaşaya Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in atası. Mekke feth bolan wagty hicretten 8 yıl geçen wagtynda Resulullah aleyhisselam Medine'den ewurilip 8 yıl bolýar Mekke'den Medine'ye gidenne 8-nji ýylda Mekke-i Mukarreme feth bolanda atası Ebu Kuhafe musulman bolupdyr. 97 yaşında da dünyadan vefat etdi atası. Resulullah aleyhisselam Mekke'ni fetheden wagtynda gaw yerleşip oturup dur mescitte bir görüpdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq qarra atasyny goltugyna giraqadany Ebu Bekr Siddiq Ebu Kuhafany getirýärmişdik. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ya Ebu Bekrin, alla tarakta şeyh." Sen bu qarra adamy ediyet bermän goýsaň bolmaýatdym oturan ýerinde men özüm barartdym diýipdir Resulullah aleyhissalam. Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Ya Resulullah, min hakydyr saňa garşy gelmeklik diýaqadany ýaşul dädesini." Ebu Bekr Siddiq getirip Resulullah aleyhissalatu vesselam de evine oturdaqadan mübarek elini Ebu Kuhafa'n galbyna goýupdyr. Galbyna goýaqadany islamy hüdürläp, o da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýdan zatlaryny aýdyp, imana girip musulman bolup, atasy da musulman bolýar Ebu Bekr Siddiq'in. 97 ýaşynda Hazret Ebu Bekr Siddiq'den soňram dünýeden geçipdir. Yani oğlu Ebu Bekr Siddiq atasından ewinçe bir wafa dünýeden geçýär. Enesi Ummul Hayr. Ummul Hayr diýdigi Ebu Bekr Siddiq'in enesi bolansaň, Hayr'ın enesi diýdigi. Selme ady. Enesiniň ady da Selme. Bir enesi Hazret Ebu Bekr Siddiq'in musulman bolupdyr. Bir de gönenen Hazret Ebu Bekr Siddiq'in hem enesi hem atasy musulman bolýar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aýdypdyr, enesi barada: "Ya Resulullah, hadihi ummi." Ya Resulullah, şimen enem diýipdir. Enem diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. "Şuna bir doga et. Sen ne bir mübarek adam diýipdir. Belkim sen dogaň bilen Allah şu enem owatdan saklasyn na" diýip Resulullah aleyhissalama şey diýip Peygamber aleyhissalatu vesselam de doga edip soňra enesine Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in enesi Selmaga Resulullah aleyhissalam İslam aýdan wagtynda o da şol mübarek doga şamil bolup bir de imana girip musulman bolup sahabiye zenanalardan bolýar. Selma radıyallahu anha. Emma Ebu Bekr Siddiq'in enesi atasy musulman bolanlardan, sahabalardan boldy. Ebu Bekr Siddiq'in özi jahiliyet wagtyň bir mal adamlaryndanmışdyk. Yani cahiliyeti İslam dininden öňçe bir mally adamlaryň insanlaryň biri Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Cahiliyet diýilýärligi İslam dininden öňçe
dinle kullen cehalette. Yani adamla dini kısmattan bir cehlin içine, horafan içine düşüptürler. Qıydın bayır adamın nes. Şozor bir telekelik bir horafegeri aralarında döreptir. Şu döwrana cahiliyet diýilýär. Cahiliyet fakat Araplar arasında Mekkedekilere hassa musulman dogullar. Şu wagtda dünýäň ýüzüni bir jahalet tutupdyr. Näme dini barada, etiqadat barada. Bir adamlaryň din barada jahli düşünseň döwrany cahiliyet diýip aýdylýar. Ebu Bekir Siddiq de şol döwranyna bir tajir adamlaryň biri, mally adamlaryň birimişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu wagtda häzir musulman bolup sahaba bolmadyndan öňçäki gurrungleda özü mehbubmuşdy. Kullen Qurayşlaryň arasynda bir mehbubiyete hasy barmyşdy. Dawalar çözmeden çyrim Ebu Bekir Siddiq'i berilýänmişdi. Yani bir davalı bolsa, bir qatilli bolsa, bir diyeli düşen bolsa, bir qisaslı bolsa, şozura bir muhim davalan arasında Ebu Bekir Siddiq'i verilýänmişdi. Kefi yörüye etibarlı adam. Birine diye düşen bolsa, şonu helli fesl etmeli bolsa, qisasi arasını açmalı bolsa, Ebu Bekir Siddiq barsa şol davalı çözülýär. Ebu Bekir Siddiq'ten başka kişi varsa kefine de etibar edilmeýänmişdik ve şol qisas salynýar, diyet de ýürüdilýänmişdik. Emma Ebu Bekir Siddiq'in mahbubiyeti bolansaň Qurayşli öz aralarında Ebu Bekir Siddiq'i namaýende edip iýerýänmişdikler. Araplan öz neseplerine, ensaplarına, ahbar-ı Arabi tarihte Ebu Bekir Siddiq beter maharet varmıştı. Nesepler tanımaklıkta falani kimlerden gelýär, arkaları kimle bolýar. Ebu Bekir Siddiq şu kısmatdan nesepler tanımadan beter alınmıştı. Araplan da bir hisleti varmıştı öz yaşap ýören wagtlarynda bir insanla bir-biriniň aňyrsyn tanıma dursun. Hatta minýän atlarynyň da aňyrsyny nesli haýsy atdan gelýärligine çellim şizir bir etibar berýänmişdikler da. Meselem bir-biri bilen fahyrlanan wagtlarynda senne minip ýören atyňa fahyrlanyp durma. Oň 9-njy arkasy 9-njy gelýän atyň aňyrsy bir gotur at etdi, o bir şeýle bir meriz at etdi diýakydany şoňa çellim hijalet berýänmişdiler. Yani öz neseplere dursun minýän atlarynyň da neseplerini aňyrdan gelýärligine şeýle ähemmiyet berýänmişdiler. On bir ensab ahbar-ı Arabi Hazreti Ebu Bekir Siddiq beter yetikmişdik. Kimlerden gelýär, nesli kimlere urýar. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah aleyhissalatu vesselam aytýar: "İnne Ebu Bekrin a'lamu Qurayşin bi ansabiha." Ravahu İmam Müslim rahimehullah. Ebu Bekir Siddiq qat'an Qurayş'in neseplerini yetik adam diýip aýtýarmışdy. Yani mundan aňyrda yetik adam ýokmuşdy. Jubeyr ibn Mut'im radıyallahu anh bir olakon sahaba bir de ensaba Araplan bir öz taýfalaryna kimlerden gelýärlerine yetik sahaba. Bir de Ebu Bekir Siddiq'in şagirdiymişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ten şu nesepleri öwrenipdir. Hazreti Jubeyr radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Siddiq cahiliyet wagtda nesebi yetik, mahbub şahsiyetli, özü ticaret etýänmişdik. Tacir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ahlagy bilen ma'rufmyşdyk ticaretinde, dogurlugy bilen, sedagaty bilen ma'rufmyşdyk. Hatta adamla bir geňeşmäni bir iş etjek bolsalar, men falan zady falan ýurda gidakadan getirsem näzire Ebu Bekir Siddiq diýip ýanyndan barakadan meşweret alýarmışdyk. Husne mujaleseti varmışdyk. Oturşan wagtynda adamla keyif etýärmişdik. Yani halkyň işini ýola salýan adammışdyk. Ay bu mat on fasillädir, bu mat gidip ýörme zerer görersiň. Ýaşmat gitmeli wagtda on saňa kän peýdala geljekdir diýakydany Ebu Bekir Siddiq ticaret barada bir öz ökdeligi bolansaň, ilmi bolansaň adamla Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen barıp geňeşýänmişdikler. Ýaş ýigit dostlarym, her zadyň bir edebi we ahkamy bar. Eýni şon ýaly bey o şera, yani alyp satmak, muamelaň da bir edepleri bar. Hususan şu zamanada ýaş dostlar, aglap meksepli, yani kespli ticaretin üstü bilen bolupdyr. Kän oglanlar we başga şogullar bar, işi bolsa da bir tarapdan bir ticareti bar da, bir sewdasy bar, alawer belewer bar. Bir tarapdan görseň muamelet diye, milk muamelet diye, mesken muamelet diye, yer muamelet diye.
ya besaz befruşi işleye, ya motor, maşin, be her hal bir taraftan aglap adamlan herfesi bolupdyr. Yani bir ticareti girilen zamanada. Emma ey sevdagar dostum, bir bellemel zat. Yani bir beter muhim zat, muamele eden wagtynda sedaqat beter muhim da. Şu doğurdur muamelangda. Alyan adamda şeýle, satyan adamda şeýle. Şu doğurluğun özü bereketin asardır ha. Doğurdurmaklık yani bereketin asar. Sen muamelangda alangda da doğruyn aýtýan alyan. Ay bir hokkan yok da. Ay bir ardahala galjak bolakadan tarafy başga ýolla bilen gelmeýän. Besela kellesine kola goýmaýan. Hemçinin satjak adamdy görýän bir sadarak adam kelle çykarmaýa. Beýtmeklik bereketi kullen aradan aýyrýandyr. Alyan satyanyň arasyndan. Dünýäň mesaly eýni bir derya ýa-Allah ýaş dostlar. Derya bir menfaat kän içinde. Deryada awodallyk ba, içinde menfaat ba, morwarit ba. Neçe aňyrak gitdigiňçe deryaň içinde gezýän adamlar gowulýandyr. Balıklar da aňyrak gitdigiňçe çüňür ýerlenki fark etýär, arasrak bolýar. Deryaň menfaatiken, awodallyken, emma adam özün saklajak bolsa aýagy ýere degip durmaly bolýar-da. Neçe aňyrak gitdigiňçe sen helak bolmaň ihtimal kärrak bolýar. Dünýäň mesaly eýni derya ýaly. Muamele kızan wagtynda içinde morwarit ýaly, gaw peýdaly görnen wagtynda bir halatda goý aýaň ýere degip dursun. Kamil derya çüňür ýerikdende aýaň ýere degmese adam helak bolmak ihtimal kän bolýar-da. Eýni şon ýaly muamele gireňde de bir aýaň ýere degip dursun. O aýaň ýere degip durýan zat näme? Sedaqatyň, dogurlygyň. Ay azık muamele gıdakadan ya görýän sen bilen bile işleşip ýörelle we hemkarlyňma. Ay ola bir dogryň egriň saýlanak olanka gaw bolup barýar diýakadan sen allanma. Bereketiň asardyr sedaqat, dogurlygyň asardyr sedaqat. Rasulullah aleyhi salatu vesselam aýtdy, "Muny özümizden aýdylýan gurrun däda ýaş musulman dogully." Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, "El-bey'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa." Alıp satyan adamla häzir şu muamele allyňmy, berdiňmi diýilmezine näçe ihtiýarlary bar. Ey mena satjakka malym diýip ewurlyp başarýar. Emma fa in sadaqa we bayyana burika lahumma fi bay'ihima. Dogur muamele etsele, satyan adam da dogur sedaqat bilen aýtýar, men satyan zadyma şu görnüp duran zatçy. Alyan adam da dogur bolup dursa, olaň beýlerini alyp satmalaryna Hudaý Taala bereket berýär diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Olara bereket berilli. Emma we in kezaba we katama muhiqa berekatu bay'ihima. Muttafaqun aleyh. Emma yalan allasala. Yani arabir yalan goşýar, arzarak aljak bolup yalan goşýar. Ya o da baharak satjak bolakadan yalan goşsa, muhiqa berekatu bay'ihima. İkisinin de alıp satıp duran, muamelet duran zatlarından bereket aýrylly, göterilli. Bereket yok da onda. Bereket bolmandan soňra ýöne jübin galýany ya hesabyna girýäni gözlemelle bereket beter muhim zatda. Ya yalandan ant içmekden çekin. Muamelet diýen ýaş dostum. Dünýä gyzakadan ay gaw peýda görjek diýakadany yalandan agwyňda Hudaý Taalaň ýokuş berýän adamsy. Qiymanlasa antiçyan adam muamele kede qalanna bir azyk muamelaň tutjak bolýar, gawrak satjak bolýan ýakadany antiçmekliň awarizi bar da, her zadyň awarizi bar. Eýni şon ýaly antiçmeňde muamelaňda yalandan ýerden antiçipdiň peýda görjek ýakadan antiçip durmaklyk munda awarizi bar. O näme? Faqat mehzi ýöne ýadan adam bolup galarsyň. Yörtörsin, kelle agırdarsın, şizire satsam näzire bolar. Ay falan zady satsam näzire bolar. Emme mydam yalanın ba bolsa, mydam özüň ýadatyp ýören adam bolýanda. Bereketi ýok bolýar-da. 5 ýyl ýalgaw bolarsyň ha, 10 ýyl ýalgaw bolarsyň ha. Emme bir guradan ýel gelýär ekdiýär-da ony. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın aýdan mübarek sözü. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, "El-halif antiýanyň munaffiqatun lis-sil'ah." Metaňy bazarın beter germede ravaşleder dipdir Rasulullah aleyhisselam. Gelen adamı dilin bilen sen avodallap ant içip duň, ay men bu zatly bir gawzat
Halancıra antın içaqadany satarsın dipdir Resulullah aleyhisselam. Bazarın da bolar dipdir. Döwürüňdäki hemsaýaňa 2 nefer gelýän bolsa günne saňa 12 nefer geler. Revaçlı bolar bazarın emma mumhiqatun lil barakat. Ravahul İmam Buhari rahimahullah. Bereketi düýpden aýyrýandyr dipdir. Ýön özüň ýad edip ýören adam bolarsyň, näme bereket ýok bolup galar dipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Etýän maamylamyzda Hazreti Ebu Bekir Siddiq ýaly dogurçy bolaylyň. Hazreti Ebu Bekir Siddiqden ulgu aleyliň. Hazreti Ebu Bekir Siddiq jahiliyet wagtda dogry adammışdyk-da. Ýaş dostum, biz Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdy, sedaqatly bolsaň ýygyna inşallah bereketiň bolar. Bereketiň bolsa zindigiňde hemişe malyň bolup durar. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň kesbiňizi bereketli mübarek etsin inşallah. Emma ýene bir gurrun, o da näme dogurçuluk Hudaý Taalaň ýanyna beter erzişi wada. Hazreti Ebu Bekir Siddiq maamile eden wagtynda dogry adammış. Muny bärde gezip ýökek bir ýerine muhabbet etýäňde dogry bolayla. Yani bir ýerine muhabbet etmekde dogry bol. Sedaqatyň bilen bolsun, dost bolup ýöň, sedaqatyň bolsun, dogry bol. Yani wagan bir-biriňe sadyk dost bol. Ya gelin gaýny bir-birine çyndan muhabbet etýär, ihtiram etýär, sedaqat bilen ihtiram etsin. Bir azıcık özüň tägir berip bolýar ha, aýal oğully. Bir gelin gaýny ýaşap ýör, kän ýaş oğlullaň muşkilla, enesi gapdalnäkide zenanasy bolýar. Bir azıcık bir-birini tägir bersele, bir-birini derk etsele, ay bir-birini derk etmek dursun, şu oğlan derk etsele de azıcık bir tägirat bolsa, etýän muhabbetinde dogry bolsa, etýän sedaqaty bolsa, bir-birine ihtiram goýmaklykda, kän ýaş oğlulla keyif etjek-de. Narahaty bab bir zat ise zenanasy bolup ýer, o da enesi bolup ýer. Emma bir gijek zat özüňe bir tägiraty berseň, Hudaýyň ýanyna nagat erzişi baş musulman dogolla. Muny aýtýanym işte Ebu Bekir Siddiq her ýagdaýda wagan dogry durýarmyş. Şo dogurlyk Hudaý Taalaň ýanyna muny öwe salýanmyşdyk. Gelin gaýnele bir azık bellemeli zadyň, bir azık özüň tägir beramaly. Ihtiram goýmaklykda. Bir gelin biri gaýnesi bilen oňuşmaýan bir wagtda. Oňam bir adamyň ýanyna barypdyr. Men şu gaýnem bilen hiç wagtda oňuşamak, maňa eziyetken şoň diýipdir. Maňa bir zat bejerde ber, maňa bir zäher bejer. Şu gaýnemi bir gurudan helak etmesin, bir gurudan öldürmesin. Bir gurudan ölse maňa şekediler diýipdir. Tedrici öldürsin, bir ay 2 aýyň içinde helak etsin. Bir zat bejerden ber iýen içýän zadyny goşaýyn, ýuwaş-ýuwaşdan aýrylsyn diýipdir-de. Hiç kimde maňa şek etmesin niýakydan ýanky barýar. Ol adamda bolýar diýakydan bir zat bejerýär, bir de akidipdir. Gaýnesiniň her iýjek işjek zadyny öýde goşýan bolmaly. Onun mäşgul geçipdir, gaýnesi öýgüp başlapdyr, hal degişýän bolmaly. Om jan gyýdym diýakydan ýanky gelini, odal oňuşmaýan gelini, o da gaýnesi bilen oňuşmaýarda. Jan gelinim diýakydan men halim degişýär, gel gyýdym men halim degişýär diýip, gelini jan gyýdym, jan gelinim diýakydan maňa gaw kepleýär. Om gelini bir gün barypdyr ýankyň ýanyna, ol maňa helak etmeden sirim zäher beren adamyň ýanyna. Hey şonu diýipdir, ilajy ýokmy? Indi men şonu ökünýän edenişimi diýipdir. Öňe gözümiň öwünde gaýnem helak bolup barýar. Günne hal degişipdi. Mudam da agzyndan maňa muhabbetli kep çykarýar. Jan gelinim diýip maňa gyýgyrýar diýipdir. Indi men edenişimi ökünýän, maňa jan gyýdym, jan gelinim diýip duran wagtynda men näzir onu helak edeyim, şoň ilajy ýokmy diýipdir. Men onu öldürjekke, ol muň başyndan aýrylsyn, o maňa şeýle ýalwaryp duka, men ýüregim eripdi, eden ak diýipdir. Hem ol adam aýdypdyr, ba gidip edipdir, gaýnyňa hiç dat bolmaýar. Onda näme? Mene ona zäher beremek diýipdir. Men beren zadym gaýnyň helak etmeden sirimde, seni ütgetmeden sirim diýipdir. Men beren zadym fakat suwa bir duz garakadan berdim. Sen ne şonu guýoňda güýçli bolakadan feşarny oýnatýar, ýüregini oýnatýar diýipdir. Om şo wagtda taňa jan gyýdym diýip, seni ütgediň oňa muhabbetiň halis boldy, ýüregiňden oňa ýüregiň awyp geldi. Gaýnyň da özüni ütgedipdir, jan gyýdym diýakydan. Gijek tägiriňiz araňyzda muhabbeti getiripdi diýipdir. Bir gijek zatda görseň bir oglan awara bolup ýör, ýaş oglan, bir zat diýse enesi, maňa bir zat diýse zenanasy bolýar. Etýän muhabbetiňde öz gyýdyň ýaly gör, sedaqatyň bolsun. Gaýny bolýan enele
Gelin bolýan dogan siz de ýene öz eneňiz ýaly ihtiramyň, sadagatly bolsa, Hudaý Taalaň ýanyna kän erzişilir, zindegide de kän muhabbetli, bereketli gelmekligine sebepdir. Aýtşymyz ýaly Hazreti Ebu Bekr Siddiq radiyallahu anh tacir bolýar. Bir ticaret edip döwreklere, ýurtlere gitýär. Bir gün Bosra diýen ýurde, Bosra şymatky Suriýanyň içinde bir merkezi ticaretmişdik, merkezi dini bolan yer. 40.000 dirhem bilen Hazreti Ebu Bekr Siddiq ticarete gitýär. Bosrada bir ýanky aýtşymyz ýaly merkezi ticaret. Yani her ýurtdan Uropany, Asiýany bir-birine wesl etýän yermişdik. Berde tarihte ýaşaglarla bilýär. Jatiye Ebrişem şoň üstünden geçýär, Bosraň üstünden geçýär. Hindustani, Çini, Uropany derýadan keşdiyle ýükleri bilen gelýär. Berde gafeleli, kerwelli şol şähre barýarly. Bir merkezi ticari we din şo wagtda Nesraniyet, Mesihiyet ewde bolan, hem din hem dünýesi ewde bolan Bosraga Hazreti Ebu Bekr Siddiq radiyallahu anh ticarete gelipdir. Ol Bosraga Resulullah aleyhisselam de peygamberlik berdinmeden önce bir döwran gelipdir, bir wagt gelipdir da. Yani şu Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in şuma ticarete gelen yerine Resulullah aleyhissalatu vesselam de peygamberlik berilmeden önce 10 yaş bir rivayette de 12 yaş medenlede Resulullah aleyhisselam Ebu Talib ve başka Kureyşlen kervellerine koşulakadani oğlancık vaktinde Peygamberimiz de şol ticarete Bosraga getiripdirler. Ebu Talib ve başka Kureyş'in ulları. Ol Bosrada Buhayra-i Rahib dip bir ma'ruf bir ibadet etyen bir qaw dogry adammamışdyk. Buhayra dip bir rahib adam Mesihiyet dinine ibadet etipýär. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gelen wagtynda Buhayra-i Rahib ibadet etyen yerinden etek düşüpdir. Resulullah aleyhissalam'ın kerwellerine garşyn barıp aralaryny aýlanypdyr bulan. Omşul aralarına aýlana kadany gidecek oğlan Resulullah aleyhissalam gör akadany elinden tutupdyr ýanky Buhayra. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýokdam Qureyşiň ulları da we Ebu Talib ýaly şahslar da wa aralarynda gezip Resulullah aleyhissalam tafakadany Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın elinden tutupdyr. Oham şo taýda öýdipdir: "Hada seyyidul alamin." Şu alamin seyyidi baýarşy diýipdir. Gidecek Resulullah aleyhissalam gişik wagtynda, oğlan wagtynda. Hada Rasul Rabbil alamin, alem jahanyň eýesi bolan Allah'ın Rasul peygamber şu diýipdir. Yeb'asuhullahu rahmeten lil alamin. Şu jada oglan Hudaý Taala rahmet alemlere rahmet edakadan peygamber edip iberjek diýipdir. Qureyşiň adamlary aýtdyr: "Sen men nerden bilýän?" Onu olay ettir, men ibadet etýän yerimde gözläp tutdum diýipdir. Qaw adam bolansaň Hudaý Taala meňe kökezipdir. Siz gelýän wagtyňyzda şüjat oğlanna sizin araňyzda bolansaň her bagyň deňesinden geçseňiz bagy şuňa secde etýärdi diýipdir. Her daşyň deňesinden geçseňiz daşda şuňa secde etýärdi diýipdir. Şol bag bilen daş biziň kitaplarymyzda aýtşyna görä peygamber boljak adama secde etýärler, ondan başga kişi secde etmeýärler diýipdir. Şol oglan seyyidul alamin peygamber bolýaşy diýipdir. Şo wagtda Buhayra aýdypdyr: "Şama akitmäňmini, men Yahud bir İstigara millet, bir hasud millet, şolaşyňa bir zat edermike diýip gorkýan, men ýyzyna gaýtaryň diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam şeýle aýtýar. Behar hal şol Bosraga Ebu Bekr Siddiq tijarete baran ýerinde Resulullah aleyhissalam da oglanlyk wagtda Mekkeň Qureyşleri bilen tijarete akidilipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da. Emma şol tijarete Bosra gelen wagtynda Hazrat Ebu Bekr Siddiq bu gurrunla häzir İslam dininiň ewünçäde Hazreti Ebu Bekr Siddiq şol tijarete baranna Bosrada bir diş görüpdir. Şol dişini bir qaw diş ýörýän Hudaý alim adam ýokmy diýakadany adamlardan soraýa, muňa da salgy berýärli Buhayra-y Rahibe. Hazreti Ebu Bekr Siddiq muň ýanyna gelipdir. Dişin tarif etipdir. Men şeýle zatlary gördüm, şola näme bolýar diýip. Buhayra aýdypdyr: "Sen nerden bolýan?" diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Men Mekke'den" diýipdir. "Haýsy taýfadan sen?" "Onda men Qureyşlerden" diýipdir. Buhayra şo taýda Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Eger gören diýişiň çyn bolsa, siziň araňyzdan Hudaý Taala bir peýgamberi iýerjek, şol peýgamber gelenne şu aýtýan diýişiňe görä sen şoň weziri boljak, sen şoň ýanyna kömekçisi boljak" diýipdir.
Sen şahit diýen diýişiňe görä siziň araňyzdan bir peýgamber dörejek. Şol peýgamber dören wagtynda şu diýişiň täwillipdir. Sen şoň ýanyna ýoldaşy boljak, sen şoňa kömekdeş boljak diýipdir. Hazrat Ebu Bekr Siddiq bir diýişin bukduryp gezipdir. Hiç kime aýtmanlar. Bu hayra bukdur aýtma diýipdir. Hazrat Mahtumul İşan aýtdy, ýaş ýigit dostlar. Eger pir sen, eger ýaş, kılma sırrın halka paş. Eger pir sen, eger ýaş, kılma sırrın halka paş. Ay ýaşulla bolsaň, ýaş oglanna bolsaň bir sırrın ma, etjegi işleň ma, bir pişrefleň ma. Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in öwde bir pişrefti wada. Hazrat Ebu Bekr Siddiq bir peýgamber geljek. Şol peýgamberiň ýanyna sen kömekdeş boljak diýdi. Bir ösmekligi wada, hiç kim aýtmanlar. Näme? Hesuda adamly boljak, bahyl adamly boljak, isgara adamly boljak. Ebu Bekr Siddiq hiç kim aýtmanlar. Mın sawutjakla, bidere kef aýtjakla. Emma hiç kim aýtman şonu öz ýüreginde saklapdyrda. Bir iş başlajak bolýan, görýän bir özüň bir hesap kitap etýän, bir sebok sengin edipdirsiň, bir gawzady başlajak bolýan, ay görüniň ýanyna aýdyp ýörme. Aýtsaňa bir Hudaýy adamyň ýanyna aýt, bir gawda bolsaň bolsa aýt, ýoksam şu içinde sır bolup galsyn. Bir näçe gürrüňler agzamallah öz pişreftiň boljak ýerde. Eger pir sen, eger ýaş, kılma sırrın halka paş. Sır saklayan mehektaş zer yanında bellidir diye Hazreti Mahtumul İşan. İçinde bir sırrın mağasa, bernamaň bolsa bir pişreftiňden sirim, onu aýtmasaň gaw bolar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq öwde bir ýalfyllajak bir peýgamberiň ýanyna ýoldaş boljak. Hiç kime aýtmaň goýupdyr. Hazreti Ebu Bekr Siddiq bu diýişi eşdiýe, şon bukdurup da goýýar. Özi beter şol jahiliyeti gezip ýören wagtynda da arasa gezýän adamlardanmışdyk. Hatta şol jahiliyet wagtda da agzyny hafasyga vurmanlar Ebu Bekr Siddiq. Agzyny hafasyga vurmaýa. Enemiz Hazreti Aýşe radıyallahu anha aýtdy, Hazreti Ebu Bekr Siddiq özüne hafasyga haram etdi jahiliyet wagtda. Maňa haram bolsun, men oňa da hiç wagtda barmar diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq agzyny hafasyga vurmat diýe enemiz Hazreti Aýşe. Muňda sebebi bir Hazreti Ebu Bekr Siddiq barýan wagtynda bir adam görüpdir, hafasy uçup serhoşmyşdyk. Bağışlaň bir tedegi alaqadany elini bulaqadany tedegi agzyna garşy ýakyllatýan bolmaly, omoň iýisinden özü iýmen aqadany çekýän bolmaly. Hazrat Ebu Bekr Siddiq muny gören wagtynda inna hada la yedri ma yasna. Bu adam bilmeýän näme etip duran işini. Bu adam öz izzetini ellenmeripdi. Bu adam öz muruatini, şahsiyetini ellenmeripdi. Bu adam özün bir hiçe sahipdi diýakdan Hazrat Ebu Bekr Siddiq şonu görüp der salyp agzyny hiç wagtda jahiliyet wagtda vurmandyr Hazrat Ebu Bekr Siddiq. Adamlaň bir sorapdyr. Hal şeribtel hamra fil jahiliye? Ey Ebu Bekr Siddiq, sen hamr hafasy agzyň degirdiňmi şoňa jahiliyet wagtda, İslam zat ýok wagtynda? Hazrat Ebu Bekr Siddiq aýtdyr, "Auzu billah." Hudaýa sığynýan diýipdir. Jahiliyet wagtda da bolsa agdym degiren nädirin? Faqila walima? Nämeden sirim sen jahiliyet wagtdaky bir halal haramlyk ýokdy. Nämeden sirim agdyň degirmedin hafasyga? Hazrat Ebu Bekr Siddiq aýtdyr, men öz malymy gaw saklaýatdym diýipdir. Men öz şahsiýetimi, insaniýetimi gaw saklaýatdym diýipdir. Onu isyan adam, oňa barýan adam malyny bir heder et görýär. Bir hedef zayet göberiye öz muruat ve şahsiyetinin adı onun yüzünde aklını ellenmeri, aklı ellenmerenne öz şahsiyetini yitiriye ol adam diyemiştik. Hazreti Ebu Bekr Siddiq görün bunun içinden ders alacak bolsa kan hay yaş oğlalla. Dine gedek kalan Ebu Bekr Siddiq hiç deriq etmendir da. Evde inşallah gelir dersler bilen tamamen malın feda edakıdan oturuptur da. Emme biderek zatdan süreyim men malym gawur ýanýamışdyk. Nämek sarf etýän malyňy? Näzire istifade etýän? Hewere muhim zatdyra ýaş musulman dogully. Hazrat Ebu Bekr Siddiq agzyn hafasyga vurmaýşy ýaly hiç wagtda bota da çokunmandyr. Bota ibadet etmendir Ebu Bekr Siddiq. Jahiliyet wagtda Ma sajadtu lis-sanami qattu. Men hiç wagtda bota ýykylamak diýipdir Hazrat Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh. Men bir özüm yetip barýan oglan, indi men bir senle buluğa yetip barýan wagtymda
Ebu Kuhafe men elimden tutdi, men botxana ekti. El taqıdan men botlar koyakadaqıdani, oğul şılı bizim Hudaýlymyzdyr ha. Biz şılar ibadet etýäs ha diýakydany, meni şol botxanada goýup öz çykyp gitdi diye. Hazrat Ebu Bekir Siddik jahiliyet wagtyndan aýdypdy da. Atam meni goýdy, men täze ýetip barýan oglan, biz şılı bizim Hudaýlymyzdyr ha diýakdan çykyp gitdi. Gafin ýap giden wagtynda men özüm ozal Rasulullah aleyhisselam bilen yoldaş bolup gezemde bir yerde Rasulullah aleyhisselam aýdypdy. Oglan bile gezýärmişdir Rasulullah aleyhisselam bilen hem senrek bolansaň. Bu adamla dipdir Rasulullah aleyhisselam elleri bilen bejerýän zatlaryna Hudaý diýerler. Binäzire akyl bolýar dipdir. Ebu Bekir Siddik şol Muhammedin aýdan sallallahu aleyhi ve sellem kellämde galypdy. Şoň aýdan ýadyma düşäkadan botla bilen bir özüm bir otokda galdym. Men aç, maňa bir zat beriň diýdim. Ses gelmedi. Men ýalaňaç, maňa bir zat beriň diýdim. Ses gelmedi. Bir näçe zatlary soradım, ses gelmedi. Bir daş ýatitdi, alakadan wurdum, şotadan bot etekliň ýykyldy. Jahiliyet wagtda men bota ýykylan nädir ne Hazrat Ebu Bekir Siddik, ne hafaz we agdym uranlaryň, ne bota ýykylarynyň diýakydany öz iftiharatynyň Hazrat Ebu Bekir Siddik şeýle aýtdy. Sedagatyne dogry, tijaretine dogry, adamla bilen gezenne mehbub bolan Ebu Bekir Siddik, jahiliyet wagtda dogry zatlary aralaryna ýoň bolup duran zatlary hafaz we agdyn wurmayan Ebu Bekir Siddik, bota ýykylmayan Ebu Bekir Siddik, dogurlyk bilen ma'ruf, dogur dinne gelen wagtynda ýüregine gawat oturýardy. Hazrat Ebu Bekir Siddik özü şahsiyetli bolup ýördi. Taýinki İslam dini gelýär, inşallah geljek selesede Hazrat Ebu Bekir Siddik näzire musulman bolýarlygy, Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a näzire sataşýar. Rasulullah aleyhissalam bir zat aýdan Ebu Bekir Siddik İslamy kabul edende Rasulullah aleyhissalam begenip, soňram sahabalary aýtýanmışdyk. Onu inşallah geljek selesede hyzmatyňyza ýetişdirer. Emma Hazrat Ebu Bekir Siddik ýanky aýtşymy diýalim, öz zatyny dogurlyk ba, sedagat bolansaň İslam dinideki hak özü şu ýollara çagyrýar. Hazrat Ebu Bekir Siddikiň ruhu bilen, rawany bilen dogry okuyýar. Şo taýda Hazrat Ebu Bekir Siddik İslamy kabul etdi. Şuma olakon dünýäň danışmendleriniň nezerdaşy musulman ýaş dostlar. Bir sady çofan adam da bolsa gelýär dähret qilýar, peýgamberimiziň tawsirýän zady İslam dinimiň tawsirýän zady diýakadan amel etip gezipýärdi. Şumat olakon danışmendlerin aýtýan zady el-ilm huwal islam. Ilm diýdi nihayet aňyrsyna ilmi çümýäň ahyrşy islam bolup galýar netijesi. Yani insanyň ruhunyň isleýän zady, fitretiň isleýän zady. El-ilm huwal islam. Ilm diýäniň özü islam. Yani inheme bir zadyň üstüne pejoheş edilýär, tahqiq edilýär, ahir şon islamyň özü aýdypdyr musulman dogullar. Heyreti Pezeshkan bir kitap var. Onun için aýtýar, İngiliz Hawaii diýen jezireni istimar eden wagtynda on adamlary musulmanmışdyk. Evvelin edeni işi istimar eden wagtynda olaň dinini ütgedip başlapdyr. Yani adeti İslamiler bilen arasyndan aýryp başlapdyr. Heminki şonu aýrylyp başlapdyr, bu gadri dertli şotada tafylyp başlapdyr, bir bimariyle tafylyp başlapdyr. Hemmesi İslam aradan aýrlansaň diýip aýtýar şu kitapda. Yani ilm hemmesi öz sabit şodi, aňarsy İslamyň özü, şol ilmiň özü diýip aýdylýar. Hazrat Ebu Bekir Siddikiň ruhu rawany bilen sazgar bolansaň muny kabul etdi. Birçi ahirki urunşy bilen tamam edeli ýaş dostlar. Bir wagtda Ingilistanda, bir Bimaristanda bir musulman fizyal bir ýaş ýigit oglanyň biri täret kılıp duranna. Bir howuz we şoň gapdalyna barakadan bir ýaş oglan täret kılıp duran. Defeden bir däne pezeşikliň biri muny gözläp durupdyr, etýän işin geňrek görüp. Ol oglanyny täret kılakadan hemin şu boyuna şifa mes edipdir. Boyuna mes etmek biziň mezhebimizde mustahab zadyň biri. Yani farz-da, wajib-da, sünnet-de, mustahab-şi. Yani sen faşdan çeksen, sogabyň ma çekmäniň bilen hiç zady ýok-da. Täretin dogry. Bu gözläp duran wagtynda ýanky täret kılýar, kellen mes etýär, elin şeýtirakydan boyunna mes etýär. Muňa aňalýar, täçüp etýär, şondan etek gaýdypdyr, ýanky täret kılıp duranyň ýanyna. Sen ýanky edeni işleň näme, onu men täret kılıp durun. Men musulman.
Onda sen täretin bilen işim yok. Nämeden siremiş taňa şeýitdiň? Görüň biziň mezhebimizde fakat mustahepşi. Ay aýtyp başaryat etseň sogawa etmeseň de hiç müşkil yok. Emme bilemek diýipdir, bize şu peýgamberimiziň öwretýän zady şu diýipdir. Mesedeňde şu boynuňa fagat şeýtir akdanjyk öl eliň degirýän. Ol adam aýdypdyr, men 10 ýyl bäri şuň üstüne tahqiq etip ötdim diýipdir. 10 ýyl ömrüm goýdum şuň üstüne. Adamyň äsabi sistem behem urulyp duran wagtynda eliň öl akdanjy gerdenine degirseň, adamyň äsabyň sistemini bir rewala halat atdyga getirýär diýakdan 10 ýyllap men tahqiqim şu diýipdir. Sen birçe läse bilmeden gelen sen şeý diýipdiň diýipdir. Sen peýgamberiň da hak, sen diniň da hak diýakdan musulman bolýar. İllet İslam'ın şuna ihtiyacı. Bir tane Müslüman fakat teyara kılıptır. Şuna ilmimiz var mı? İlmi kısmattan neme fevaitler vardığını biliyesmi? Yok. İslam hemun ilmin özümiştik da. Yani biz bilmeden gelen ne etiyaz, emel etiyaz. Hem bafidi, hem ruhi, hem cismi bizim özümüze da. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'teki özüş ruh revan doğru bolansan, İslam'dımın ruh revanı bilen sazgar bolansan, gelecek celesede inşallah İslam'a müşerref olup Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın büyük ashabından olup Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın sağ kolu olayan Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in 3. celesesinin gelecek celesede hizmetinize yetirer. Huday Tebarek ve Teala aydan eştellerden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala din dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Ötellen ruhşat bolur ýaly bir elhem 3 ihlas okuyup eşerde daşarda kulak asan cemaatlan umidvarlarının ruhlarına bağışlar. Okuyuverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.